Magtym boly geçmişimiz, şu günümiz we geljegimiz rahatly ilmi amalyma sagatanyjylar ýer-seger bilen Balkan vilayatynyň medeniýet we sunugy suwatlarynyň aýdym sagaly çykyşlaryna hemde akıllary sarpalap, galkyndyryp çar ýani toý bayrama westeniýa Pragynyň mekany adly edebi sada kompozisiýa tomuş etdiler. Soňra akyllar şahyryň heykeline gül çemellerini goýup söz sadanyň ruhyna taqdim etdiler. Bir yerde biz arkada serdali watanyň bagtyar nesilleri atly surat çekmek boýunça bäse şatnaşan dikini çaýgylaryň çekken suratlary masat atmajylarda uly gyzyklanma döretdi. Dawra atnaşan ýaşlar soňra Magtymly Praga muzeýine aýlanyp bir ýerdäki gymmatlyklar şol sana ýaş senetgärleriň döreden işlerinden tanışdylar. Magtymly geçmişimiz, şu günümiz we geljegimiz rahatly ilmi amal masatynyň açylyş dawratyna çykyşlara uly orun berli. Türkmen halkynyň berqara döwletini isleýän Magtymlynyň eden arzulary, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyna başlan we hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdaramyň münasip dowam etdirýän döwlet syýasatynyň netijesinde sözüň doly manysyny amala aşyrly. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde Arkadaly Gahrman Serdaramyň parasatly başçylygyna pekim paýhas ummany Magtymly Praga atly ýylymyzda Dana atamyň doglan günüň 300 ýyllyk toýy giňden bellenilýär. Şeýle ajaýyp günlerde ilmiň we tehnologiýanyň soňky gazananlarynyň saýasynda beýik akyllaryň döredijligini has içkin öwrenmäge, ony bütün dünýäde wagt etmäge uly serliýär. Akyllar şahyryň eserlerine watançylyk, mertlik, adamkärçilik, ahlaklylyk, päklik ýörlegleri jemlenenler. Arkadaly Gahrman Serdaramyň belleşi ýaly Magtymly Pragy Türkmen halkynyň nusgaw edebiýatynyň milli şygyryatyň altyn eýýamynyň parlak ýyldygydyr. Watançylyk we insanperwerlik pikirleriň hemde ahlak gymmatlyklarynyň beýik wasfçysydyr. Ilmi amal masahat Gahrman Arkadamyň eserlerine akyllar şahyryň edebi keşfi Pragynyň wasfy ýaşlaryň diline hemde Magtymly sözler tili türkmeniň atly bölümçilerde dowam etdi. Olarda çykyş edenler şygyrlarynyň üstü bilen many durny satşan beýik söz sadynyň edebi mirasynyň 100 ýyllyklaryň dowamyna türkmen jemgyýetiniň ruhy sagdanynyň miremez binýady bolup gelýänligini bellediler. Jemgyýetiň ruhy ahlak sagdanynyna şunyň ýaly münasip orny eýleýän nusgawy şahyrymyz Magtymly Pragynyň doglangynyň 300 ýyllygynyň dünýä derejesinde bayram edilmegi umumy dünýä üzüçine gymmatly goşan halkymyzyň öýelboşly medeni mirasyny wagt etmeň, almy taýdan düýpli öwrenip halkara almy jemgyýetçiligi hemde geljeki nesilleri ýetirmegiň beýik akyllarlarymyzyň, alimlarimyzyň, şahyrlarimyzyň edebi mirasynyň umumy adamzat behbetli çuň many mazmunyny dünýä ýaymagyň binýadyny hasa pogtalandyrylmagyna suwtnamadyr. Ilmi amaly maslahat atnaşanlar döredilýän mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň alkyş sözlerini beýan etdiler.